Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Özbegistanyň Ilimler Akademiýasynyň Özbek dili, edebiýaty we halk döreçiligi institutunyň alymlary ýa-ni ýakyna daşary ýurt dillerinden alynan alınma sözleri olaryň milli ekwivalentleri bilen çalışmak boýunça teklip ödürledi. Dilçiler şu wagta çen 30 çemesi sözüň milli ekwivalentini taýýarlapdyrlar. Türkmenistanyň hem alınma sözleri babasyna haýratyn tagallarlar göze ilýär. Hususan resmi medeniýetde alınma sözleri mümkin boldugynyň millileşdirilmäge tinançlýar. Programma sözüne derek maksatnama, plan sözüne derek mailnama, rekomendasiýa sözüne derek teklipnama, reklama sözüne derek mahabat ýaly sözler ýyllar boýy ýaňlandyrilýar. Pragada ýaşaýan türkmen dilçisi, ýazyjy we synçy Hudaýberdi Haly şeýletin ýyşyklerde käwagt bir daşary ýurt alınma sözüniň başga bir daşary ýurt sözü bilen çalşyrylýanyny, türk köklerden gelýän sözleri bolsa mudama ýykyn edilip barylmaýanyny aýtdy. Dünya türkmenleriniň nowbaty aksany häzirki zaman türkmen dilindäki alınma sözleri millileşdirmek boýunça alınıp barlayan tagallarlary syn edýär. Hudaýberdi Özbegistana ýaňy ýakyny alınma sözleriň özbek dilindäki ekwivalentlerini işläp türmek tagallarlary güýçlenýär. Özbek dili edebiýaty we halk döreçiligi institutunyň alymlaryndan ibaret iş topory daşary ýurt sözlerini milli ekwivalentler bilen çalışmak barada teklip ödürledi. Lingwistler şu wagta çenli 30 çemet sözüň özbekçe ekwivalentini tapyp bilipdirler. Şu habaryň fonuny değişli mesele Türkmenistanyň nähili alınma sözleri boýunça türkmen diline nähili meseleler var. Meselem ekwivalent sözüniň özüniň türkmen diline ekwivalenti barmy? Ekwivalent sözünü men bilmedim, barabar deyip alsa bolar, belki de barabar. Şoň diňeçeri bolýar, diňeçer. Ýöne şu meseleniň gozgolmagy möhüm mesele. Bir zada aýtmak gerek, şu mesele bizde bir neme öňrek başlandy. Şu täze asyryň başynda alınma sözleri türkmenleşdirmek düzgüni öňe sürildi. Şu döwürlerde soňky meniň eşitişime görä Kasım Nurbat. Ol şagylar şahyry hem filologiýa ilmläriniň kandidatydy. Ol az wagtlyk Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Dil we Edebiýat institutuny ýollaşyrypdyr. Şo döwürde de ençime sözleriň türkmenleşdirmek meselesini öňe sürüpdir hem şonu amala aşyrdylar. Elbetde bir ýerde Yusuf Armunyň uly hyzmaty var. Häzir daşary ýurtda ýaşaýan türkmen alymy biziň ýyldşlerimize köp maslahatlar beripdir. Şoň bilen birlikde häzirki dile giren sözler var. Meselem programma yerine maksatnama, şolar ýaly sözler öňrekden başlandy. Ýöne özbeklerde häzir bir iş gurumatçylykly başlanýar. Ýagny ilmi edara tarapdan, ilmi institut tarapdan öňe sürilýär. Şonuň üçin olardaky alınıp barıljak işin has netijeli bolmagy mümkin. Bizde de türkmenleşdirme bar ýöne köp zatlar bir hili jedel döredýär. Meselem galam diýen söz var. Ol arap sözü, şonuň bilen birlikde jurnalist diýen sözem bar. Şol jurnalisti galamkär diýip aýtdylar. Jurnalist galamkärmi? Ýagny galam bilen işleýän adammy? Ýa-da başga bir mümkinçilik varmy şol adamyň? Ine şu meseleler bizde anyklanmady. Elbetde şunu gaýdylsa gowy bolar. Türkmen medeniýetini ýaňsyňa belek geçiňiz, ýaly täze sözler, ýa-ni programma ýerine maksatnama, plan ýerine mailnama, ýaly meselem rekomendasiýa ýerine teklipnama diýen ýaly türkmen versiýalary has ýygy-ýygydan ulanýan ýaly bolup görünýär. Şuň arkasynda aslında şu türkmenleşdirmek, şu dili türkmenleşdirmek, ýa-ni alınma sözleri hem türkmenleşdirmek, dilin öz içine öň siňip giden käbir sözler var. Meselem programma diýilse düşünükli, plan diýilse düşünükli. Şolary türkmençeleşdirmek tagallalary nämäniň netijesi, nämäň esasyna şolar türkmençeleşdirilýär? Birem şu arkasyna syýasy sebäpler barmy şu millileşdirmek tagallalarynyň arkasynda? Elbette owal bilen bellemeli zat bu taýda syýasy netijeler bar. Sebäbi türkmenleşdirmek, ýagny milli däplere gelmek, milli düzgüne gelmek ideýasy bar. Ähli iş hut şondan gelip çykýar. Ýöne şu seniň getiren misallaryň var. Bu ýerde bizim utulýan zatlarymyzam köp. Sebäbi biz bir näçe halkara sözlerini aýryp, onuň ýerine pars sözlerini ulanýar. Ýa-da pars diline mümkin bolan terminleri ulanýar. Ýöne bir nähilidir bolsa, meseleniň
ya ol çetine ya da bir çetine gıyşarmak bolýar. Eger biz türkmen dilinin meselelerini, şonun adalgalarını ilki baştan göz öňünde tutsak, onu türkmen dili işlenip başlananna geçen asyryň 30-njy ýyllaryna, onu esasan Arap hem Fars adalgalary köp ulanylypdyr. Şol sözler köp ulanylypdyr. Şol terminler, adalgalar. Soň olar türkmenleşdirilipdir. Belki de bizde de şeýle bolmagy mümkin. Inni şu ýerde meniň bir aýtjak bolýan zadym bar. Näme üçindir türkmen alymlary hemişe türkü dünýäniň söz baýlyklaryna üns bermän geldiler. Şol inkar edildi. Şol öwrenilmedi. Meselem şol söz Gazak diline nähili, Gırgız diline nähili, Azerbaýjan ýa-da özbek diline şol nähili. Inni ýene de bir ýagdaý bellemek gerek. Men öňrek bundan bir 20 ýyl öň bir sözüň taýýarlanmagyna gatnaşmaly boldum. Ol tatar dilindäki Gazak, özbek, türkmen hem türk dillerindäki 5 misaly getirip öwrenýärler. Şonu tatar dili türkü halklarynyň arasynda iň ösen dilleriň biri, ılım dili. Ol dile köp edebiýatlar terjime edilipdir. Şoň bilen birlikde Tatarstanyň kitap neşirleri bolupdyr. Hatda türkmen klassiklarynyň eserleri de Tatarstanda, ýagny Gazan basma diýerler. Gazanna çap edilipdir. Men diýjek bolýanym, şol ilimiň ösen derejesine seretmezden tatarlarda Fars diliniň täsiri az eken. Özbek diline ol gaty güýçli. Türkmen diline de Fars diliniň täsiri güýçli. Ýagny türkü dilli dünýä näçe gün batary süýşdigçe, şonça da Farsy sözler köp bolanýar. Ýöne Fars sözleriniň, hatda Arap sözleriniň girmedik dünýälerde bar. Meselem Çuvaş dili türkü dil. Özüm ören arasda Çuvaş diliniň düşündürşi sözlüğünü Yegorov diýip bir belli alim işläpdi. Hem Yegorov'un Çuvaş diliniň sözlüğü diýen meşhur işi bardy. Ne şol sözlüğü yüzlensek, meselem şu ýerde Fars sözü, Arap sözü gat seýrek. Ähli sözler diýen ýaly türkü manada gelýär. Eger de bizim metodumuz, bizim alimlarymız şol çeşmelere de seretseler, hem şonuň bilen birlikde şonuň türkmen diline ulanýan görnüşi barmy? Şol türkmen dilinde ulanlypmy? Onu şo sözler alyp bolar. Meselem bir sözüm, eger de ol türkmen dilinde öň ulanylmaýan bolsa, onu başga bir dilden alyp onun ýerine goýmak meniň pikirimçe näde dogry bolarmy kadýan. Meselem ine kompýuter sözüni alyp görelim. Kompýuter şu çeх diline hasaplayıcı diýen manyda gelýär. Ýöne türkmen diline kompýuter diýen düşünjäni hasaplayıcı diýen söz bilen aňladyp bolmazmy kadýan. Ol ýerde many gysgalýar. Şoň üçin her bir alınma söz aslyna türkmen dilinde barmy şol? Türkmen klassik edebiýatyna ýa-da halk görüjlüğüne ýa-da beýleki bir adaty gepleşik şertlerde ulanylýarmy? Ýa-da ulanlanok. Eger şol ulanylýan bolsa, onu alıp bulun bolar. Kompýuter hasaplayıcı diýjek bolsaň, kalkulatorym meselem hasaplayıcı bolup bilýär. Şoň üçin hasaplayıcı sözü doğrudan kompýuter sözüne garana has dar çäkde bolup biler. Türkmen diliniň alınma sözleri daşary ýurt diline ýazylşy ýaly kabul edip alınýar. Hudaý berdi. Meselem türk dilçileri daşary ýurt sözlerini alanlaryna olaryň ýazyw düzgünini türkçeleşdirip alypdyrlar. Ýazylşy ýaly almandyrlar. Ýagny türk sözleýüş stilini, türk agzyny kwap getiripdirler. Türkmen dilçileri şu urda nähili ýol saýlap almagy siziň pikiriňizçe? Alınma söz türkmen diline ýazylanyna türkmençeleşdirilmelimi? Dilçiler şu meselede näme diýär? Bizde häzir medelbetde şuňky dilçileriň ýagdaýyny bilenmek, ýöne öňkü döwrüň dilçileri aýratynam şol zamany döwrüne şol terminler, atlar şol ýurdun özünde nähili ulanylýan bolsa şol görnüşde aldylar. Aýratynam Rus görnüşini saýlap aldylar. Meselem Moskwa sözü. Ona Moskovum diýerler, her hili aýdylýan görnüşler bar. Ýöne türkmen diline şol Moskwa diýilip alınny hem Moskwa diýilip ýazyldy. Ýöne dilde käbir ütgeşlikler bolýar. Meselem Zenan sözüni alyp görelim. Zenan sözü
fars sözü. Ayal diýmek bizde zenan ayal manini anladı. Fars dilinde ayal diýmek zen diýmek zen üç harfdan ibaret. Eger zenan bolsa onu ol ayallar bolýar. Ýagny köplük sanly bolýar. Bizde şol köplük sanyndaky söz birlik sanly gelýär. Ýöne dilde ýene de bir görnüş bar. Ýagny söýgüllük derejesi, poetiki şahirany derejesi hem sade gepleşikdäki derece. Zenan sözü bizde poetik derecede, yani şahirane derecede gelýär. Yani ol zanly gepleşige beýle bir gabat gelen ok. Şoň üçin her bir sözüň, her bir terminin, yani adalganyň öz tebigaty bar. Şoňa laýyklap almaly diýip düşünýän. Şonuň bilen birlikde meselem Washington söz var. Washington sözüni G hem N iki harpy N diýip anladyp bolýar. Bizde N sesi bar. Türklerde mesela N sesi yok. Gaňňada gelýän ýa-da töňňede gelýän. Bizde ol ses bar. Eger şol ses bar bolsa, onu mesela şol alyp bolar. Ýöne men aýdýanym kanun däl, şu meselede Oğullun ahire adalgalar boýunça, ýagny terminologiýa boýunça komissiýa bardy, komissiýa düzülýärdi. Şol komissiýada şonu tasdiklaýardy. Özbegistanyň hut häzirki gelýän meselesi de şonu aňladýar. Ýagny alymlar topory dil meselesini millileştirmek barada ideýany öňe sürýärler, diýmek bolar, alymlar topor tarapyndan jemlenilip bir pikre gelinýär. Bu ýerde de şolar ýaly edilse, alymlar topor bolsa, şol toporum bir netije gelse, şonu utuşly bolar. Yer ýurt atlary hakykatdan meselem Hong Kong bar. Hong Kong sözüni ýene de şoňa Washingtona ýaly ňa ulanyp bolýar. Ýa-da käwagt G harpy bilen H harpynyň çalışılan yer bolýar. Meselem Holland diýä, Gollandiýa, biz Gollandiýa diýip bolýar, ýa-da Holland bilen alınýan yerler bolýar. Çernogoriýa diýär. Siziň aýtýaňyz ýaly rus dilindäki versiýa alınýan diýdiňiz. Meselem şu Çernogoriýa näme bolmaly türkmen dilinde? Garadağ Respublikasymy? Garadağ bolýar. Ýöne onu Garadağ diýen başga da atlar kende. Diğer atlar var. Men bilişimçe bir 3-4 sany Garadağ var. Şoň bilen birlikde Krimde Garadağ diyen yörüte dağım var. O taýda bir halk ýaşanok, ýöne dağın özü millet ýaşanok, şol dağın özüne Garadağ diýerler. Şonuň üçin hem tapawutlandyrmak üçin meselem birine Garadağ, beýleke Çernogoriýa şoňaly görnüşde alyp bolar. Onuň G meselesi var. Bizde H harpy var. Bizde H harpy diňe bir harp bilen aňladylýar. Ayın hem H harflary bir harp bilen aňladylýar. Ýagny 2-3 ses bir harpda gelýär. Şonuň üçin hem inçe H-da gelýän sözleriň köpüsi G bilen ýazylýar. Meselem Hitler, Günwatarda Hitler diýerler. Belli söz alsak. Şolar ýaly kynçylyklar var. Ýagny dildäki seslerin hemmesinin harpy yok. Eger de biz İngiliz dilini alsak, dünýäde iň ösen dil hem kämilleşen dil, onu İngiliz diliniň elifbeyi 28 harf, şol 28 harf 72 sany sesi aňladýar. Ýagny olar iki harpy goşup şol iki harpdan bir ses alýarlar. Meselem aýratyn ş harpy yok, ş harpyna derek iki harpdan bir ses alýarlar. Ine şol usullar var. Ýöne bir gat kyn bolýar, çylşyrmly bolýar. Ony okuwçylara, ýaşlara öwretmek kyn bolýar. Şoň üçin mümkin bolsa, häzirki öwrenilen, häzirki eýen halkyň aňyna giren formaty şu derejäni ütgütmändirek täzeçe ulanılsa, şonu utuşlu bolarym diýip pikir edýän. Kabul edilen kararlar, lingwistlerin kabul edilen kararlary hakykatdan möhüm bolup durýar diýen. Sebäbi köp meselede, köp babatda ýer ýurt atlar däl, köp babatda käwagt bulaşyklyk bolýar. Meselem Britaniýanyň karoly bar, Charles, Karol Charles. Metbuatda Karl diýip alýarlar. Ýöne ady Charles Çevelin. Köplenç o meselede de berhili Rus metbuatyny izleýän ýaly bolup görnýär, türkmen metbuatyny. Ýa şeýledem Karl diýip alýarlar öýdýän, ýalňyşmasam.